Türk politsiyası İstanbul şäherindäki Türkmen raýatynyň öýünde 284 şüşe galp markaly alkogol içkisini we olary doldurmak hemde gaplamak üçin niýetlenen gap gaçlary, enjamlary, awdarlary we gapaklary tapdy. Son dakika.com habar web saýtynyň 31 dekabrda çap eden maglumatyna görä, Ataşehir Etrap Polisiýa Müdürlüginiň Jemgyýetçilik howpsuzlygy bürosuna bir Türkmen raýatynyň Kaýış dağı etrapçasyndaky öýünde spirtli içkileri satýandygy barada Sewit ýaşaýjylary tarapyndan habar gelip gowuşdy. Türk medeniýetiniň habaryna görä, şondan soňra Türk polisiýasy Türkmenistanyň raýaty Nizamiddin Ahmedowyň öýüne reýd geçirdi. Reýd döwründe dürli markaly jemi 284 şüşe ýasama alkogol içkisi ele salyndy. Şeýlede 155 litr etil alkogoly, bir sany arasalaýjy enjam, olary doldurmak hemde gaplamak üçin niýetlenen gap gaçlar, enjamlar, awdarlar, ýazgylar we gapaklar hem tapyldy. Salgydaky öýde ele salynan şüşelerdäki içkilerden nusxalar alındy we testden geçirilmäge iýerildi diýip habar web saýty Türkmen raýaty Ahmedowyň tutsuk edilendigini hem bellidi. Ýatlasak 2020-nji ýylyň mart aýynda İstanbulda onlarça türkmensanly ýasama arakdan zäherlenip öldü. Şu ýylyň maýynda hem Türk medeniýeti İstanbulyň Pendik etrafynda iki türkmensanlynyň ölü tapylandygyny we olaryň atyr içip zäherlenmekden ölen bolmagynyň mümkindigini habar berdi. Dekabrda da İstanbulda bir türkmen studenti ölü tapyldy. Şonda Türk medeniýeti sud medisina barlyk netijelerine salgylanyp studentin ýasama arakdan zäherlenip ölendigini ma'lum etdi. Türkmenistanyň döwlet mediasy Türkiýedäki türkmensanlaryň ýüzüňe bolýan kynçylyklary şeýlede olar barada Türk medeniýetinde çykýan maglumatlar hakda habar bermeýär. Hatda synçylar we Türkiýede ýaşaýan türkmensanlaryň ençemesi Türkmen häkimetleriniň 2020-nji ýylyň martynda ýogalan onlarça türkmen raýatynyň jesetlerini ýurda getirmäge ýa-da Türkiýede jaýlamaga hem kömek etmändigini aýdýarlar. Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklar we işsizlik munyň bilen bir wagtda adyk gytçylygy we gymmatçylygy ýüz miňlerçe türkmensanlynyň iş gözläp daşary ýurtlara barmak üçin wiza talap bolman soň Türkiýe çykmagyna sebäp boldy. Türkiýanyň migrasiýa boýunça baş müdürlüginiň 25-nji noýabrda çap eden hasabatynda ýurtda kanuny ýaşaýyş ruhsady bilen 117.905 türkmensanlynyň ýaşaýandygy habar berildi. Ýönetimçiler Türkiýede kanuny ýa-da bekanun esasda ýaşaýan türkmensanlaryň hakyky sanynyň ýüzlerçe müňden geçýändigini aýdýarlar. Soňky döwürde daşary döwletlerdäki türkmensanlaryň dowam edýän pandemiýa çäklendirmeleriniň arasynda ýurtlaryna hem dolanyp bilmän, işlerini ýitirip has agyr ýagdaýlara düşýändigi we Türkmenistanyň ilçihanalarynyň kömek ýa goldaw alyp bilmeýändigi habar berilýär. Azatlyk bilen gürleşýän türkmen migrantlarynyň aýtmagyna görä, bu ýagdaýlar uğruny ýitirip çykalygy gözleýän adamlaryň her hili howply işlere baş goşmagyna, dürli sebäplerden şol sanda käte öz janlaryna kas edip ölmeklerine hem getirýär. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalary şol sanda türkmen diýimi azatlygyny zähmet migrantlar baradaky habarlaryna reaksiýa bildirmeýär.